de arkayın zakaz edip bilýäňiz şu sarmalardan başga hiç ýerde şunýaly süýjü sarma tapan bok. Men size garantiýa berýän şonu. Yaman sarmasyn tamam ilk koşuk. Görelim. Hakyky zeytinyağı alacağım. Duruşuna da et. Dinle tuğdan dolar. Şunu yazacak, süýjüce sarmacıklar zakaz ederim diýseňiz, emin taýan hemýe çekegen hyzmatyna bagybar. Nomerajyn sarmadyr. Bula mene maklubamyz. Seredin şuna, seredin. Ana mahramayam gorkoýa. Näme içinde? Etçik. Süýjü mü? Süýjü mü? Etçik bilen pomidor var. Pomidor aýagy içinde, etçik bilen palaw var. İyi ver canım. İyi ver.